ayt. Resulullah'dan güne akşam Huday Teala münacat etip aytyanmıştık. Sen menneşin ay deylin. Näme diýänmişdik? Hudaya, bir adamı dost tutunsan, meni de dostun edeweri. Çün Hudaya her kim sen dostun bolsa, ol adam hiç hor bolmaz, zelil bolmaz. Ve la ya'izzu men adayte. Hudaya her kim sen düşmanın bolsa, ol adam hiç aziz bolmaz. Ol adam hor bolup, zelil bolup dünýeden geçer ol adam diýip Resulullah'dan güne akşam Huday Teala bilen münajat edenine aýtýanmışdyk. Hudaýyň ýanyndan izzet tapjak bolaylyň. Hudaýa ýakynlyk tapjak bolaylyň, dünýä ahir gönülmek inhe bila deslapky almaly dersimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mi'rajyndan. İkilenjisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derejesini kulağımız bilen eşitdik, gözümüz bilen görün ýaly bolup, barıp asmandan asmana, asmandan asmana, Peygamberlerin ruhu bilen kepleşip derejet yokoryk bardy. İmanly dogallar, biz şoň ummatynda biz alanymyzda eşhedü enne Muhammed Resulullah diýipdiz. Şoň sinine ýabyşsak, Peygamberin sünnetine qaýym durmak bilen şu Resulullah'ın ýygyna bolýasa, näme qaýgymyz bolmaly biziň şu Resulullah'ın arkasynda ýabyşyp otursak. Dünya ahir on qaýgysy bolmaly ki, wagtyky öwünden ýürüp barýan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolandan soňra biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinin ýygyna da qaýymjak ýapşaýlyň, ol derece ýirek gidenni ýygyna düşer ýany. Hilafe peýamber kesi reh guzid ki hergiz be menzil nahahat resid. Emma qissan ýygyna alyp gideýliň. Ettehiyyatı urrundan sonra, Amener Resul urrundan sonra, Huday Teala Resulullah'a aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Ey Muhammed diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lebbeyk ya Rabbi." Hudaya baş üstüne näme buyursaň diýipdir. "Hel gammeke en cealtuke ahiran nebiyyin?" Yüzmüňden kan peygamber ýerdim. Şoň sen iň ahirkysy etdim. Seni tamam peygamberliň ahirkysy edenim, seni gam gussagy goýan däldir ha? Ey hormat näme be? Hudaý Taala Resulullah göwüllük berip, o edip aýtýan gurrunlary görüňde. Aýa seni peygamberliň ahirkysy edenim, seni gam gussak goýan däldir ha? Qultu la ya Rabbi. Hudaýa ýok, gam gussak goýanak. Aham ýygynden aýdypdyr: "Fehel gamme ummeteke en cealtuhum ahiral umam?" Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aýa sen ummatyň ama gussa düşen nädir ha? Hudaý Taala näme diýip bizi ahir zaman peýgamberiň ummaty edipdir. Ol ýyr geçen ummatlardan etmändir diýip ummatyň pikirini harap eden nädir ha şu urrun? Qultu la ya Rabbi, ýok Hudaýa, harap edenak diýdim. Onna Hudaý Taala aýtdy, kulak as gowjetdi: "Ablig ummeteke minni as-salama ve akhbirhum anni cealtuhum ahiral umam li ufdihal umama indahum ve la ufdihahum indal umam kaza fi'd durril mansur." Onna ey Muhammed diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem, ummatyma men tarapdan salam aýt diýipdir. Beýik Allah Taala aýdypdyr. Ve ummatyma da eşitdir. Men şu ummatyny ahirin ummat etdim te önkü ummatlardan ders alarlayaly. Nuh peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Salih peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Hud peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Musa peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Isa peýgamberiň kawmy falan çolardan ders alaryaly. Ve la ufdihahum indal umam. Muhammed peýgamberiň ummaty falan tüýsli bolupdyr diýip de bulardan soňraky şonu agzap biýabry bolmazlar ýalypdyr. Eger Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biz önçek koyan bolsa, bizden soňran bir ummat gelse agdajak da beşhijrek hormatly peýgamberin ýygyna düşýänleri qadryny bilmediler, nämetmediler falan tüýsli bollar diýip inniki ummat gurrun etmesin. Bulardan soňram ummat koymadım, şoň hatyryna ahir zaman ummaty etdim diýipdir. Nedanem kodamin sokan guyemet,
Kevalatlar ise ança men